Adam aslını gaty ejid we güýçtür. Hawa, ýöne bu ýagdaý adamyň iň güýç tarapydyr. Oň ejiddigine gaty uly güýç bar. Ony ähli beýle bolýar halipam. Adam ejiddigini bilýän bolsa, ählit güýç çeşmeleri oň buyrugyna tabyn edilýär. Mysal üçin adam bäbek wagty hiç höýle güýjüm ma diýip bilmez. Şeýle bolan soňam oň enaty oň buyrugyna tabyn bolýar. Teoreýany perwana bolýarlar. Bu düdügün hemişe ýörgünli. Adam Allah'ın huzuruna ejiddigini boýnarlygy saýyn, güýçsüzligini bildigi saýyn çäksiz güýje eýe bolýar. Beýle bolsa adamyň güýçlü halatyndan soňra gelýän garrylyk döwrüm bar. Güýç kuwat gaçyp garraýan döwrüm bar. Ana şo wagt oňa seredilmese, kemtedilse, ýa bu ýagdaýda oňa kim kömek etmeli? Diňine salih. Ene ata adamyň hormat goýmaly iki mukaddesligidir. Öwüzlerini dolup bolmajak iki beýik mukaddeslikdir. Olara edilen ýagşylyk çağany jennete çekýorlar. Diýmek enatany syýlap hormat goýmak Allah'ın dergahında da gaty mühim zatda. Hawa, cennet biziň ýanymyzda, enatalarymyzyň köleği ýaly ýakynymyzda. Ol ebedi äleme giriş, olara edilen ýagşylyklaryň içinden geçýär. Enatasynyň gözüniň görüji kimin saklayanlar nähili bagtyar adamlar. Olar hakyň dergahında da halkyň dergahında da nähili ýagşy adamlar. Elbetde, ýöne ene atasyna göz gulak bolmaýanlar nähili betbagda adamlar. Ýöne ýarňyş işe diýenlere kömek etmeli. Ýarňyşlaryny düýedip dogry ýola düşmekleri üçin. Onna biz ýene-de işe çykmalylar. Bizi hayır uğruna algadana minnettar. Ona şükürler bolsun. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Nire? Şu töwereklerde garrylar öýe bolmaly. Men şo ýer çenle gidermiň. 500 teň oklasaň elbetde gider. Nenen görýär? Ýöne ýanymda pulum ýok. Ay, pulun ýok bolsa diýen ýok, onu ýöremeli boluň hadi bagat görme. Ay Allah. Ey Hudaý. Allah kahretsin. Ey hazanırmış diýenim. Dur bakalım. Dur hani, dur. Kahve okuma. Gowuluk bolar ýaly gowuluk dile. Bolýarmy? Olsun. Kardeşim Benim Allah. doğru emaysam hadrata kimin dadıma yetiştim. Mun süren bolýan ol motoruna hiç düşünemek. Ýolda galyrdım. He, garrylar öýü diýämiň. O ýerde näme işiň bar enim? Şo ýerde işlemeli men. Näme? Garrylara müdür bolup işe başlamaly. Müdürüm? Ha, näme boldy? Diýmek, täze gelmen müdürüm senne. Näme üçin öň aýtmadyň müdürüm? Men Mahmud Tokgöz, men garrylar öýüniň baş hyzmatkäri. Şeýlemi, ören oňat. Benim begin ýende.
Alayım Müdürüm müdürüm. getir torbanı götüreyin. Yok Mahmud ağa, yok manel sağ olun. Yer bol yanına. Neyli binamız haladınız mı? Hava, kowi. İnternette de bir neme göz gezdirip. Yürün. Namık ağa, nire baryanız, nire? Näme boldy? Bu namık ağa ağtığın görkeden oklar ona. Olam yığı kaçıp onu görecek bolya. Oňa düşündim bolýan, oňa näme üçin edil käýän elip gyýyr ýa? Ol başka dile düşünmese näme? Namık Bey. Näme gaga? Bu tarapy ýöräýeliň, gapyny ýalňyş aýdyňyz diýen. Men gapyny ýalňyşamok. Näme üçin ýalňyşaýyn? Men näme akmakmy? Estağfurullah agam, men beýdijek bolmadyma? Sen kim? Sen kim bordun? Men bu ýeriň täzemi düýri. Bir sen ýeten okdun da ştaýk. Gelip gelmäni men tutdum diýene. Ýöne näme etseňem men gaçaryn. Gaçaryn diýür. Gidip agtygymy tapjak. Mahmud ağa, Namyk ağa kömek edäýiň-de. Bolya müdürüm. Yür namık ağa, yürün. Namık ağa yür. Yür. İyi günler. Günlüğün hayırlı bolsun. Men öňkü başlangyç mektep muallimy Muhsin Bakçyman. Siz diňleýänmi oğlum? Sen täzemi dür şeýle dämi? Hawa, Men bu ýerden şu gepdi anyk çykarlýanmy? düşünmedim oğlum. Men oglum 3 aýdan bäri tölegimi tölemeýär. Ondan habar amalyp bilemok. Öňkü müdür aýyň 10 mäşine çykarjakdymy aýdypdy. Bugün eýam 12. Muhsin oğlum, plan zat diýmeýin. Hasaplara seretmeli bar. Hata barış diýsene. Oňa galan bolsa işimi gaýtdyrda. Gaýdaý Muhsin mollum. Gaýdaý. Sen goş kolumu duup ýuwaş taýarlany ber. Ondan bu ýerde bolasyň gelen oga. Olar seni gowmaka ödüňi de ber. Iň bolmany mollumlyk awraýyny bir ýitirme. Müdürüm, algalga berik gel. Bak şimdi bak. Seredin häzir, näme diýene seredin? İlaçlarını içmiyor. Germanlaryny içen okmy. Ene şunu bilsen bolýa. Eski Öňkü müdiri näçe gaýtdym bol diňlemedi. Bir müfiýo hanım dermanlaryny içmeýe, hemişe şey edipdiň ýa. Bolýa, özüm bir alajyn taparyn. Allah'ım maňa güýç kuwwat ber. Müdür, Buyurun abi. Aýdy beriň ýaşuly. menem seňal täzirikde geldim. Şeýlemi, gatowy. Gowy näme işleden, men düşegim gören gatdy, düşegimi çalış. Bor ýaşuly. Häzir Mahmud agany uradaýaryn. Günaydın Namık. Erkeriňiz haýyrly bolsun Namyk aga. Torununuzu Agtyňyzyň tuğra töýdýän. son olarak Seň ýanyňyzda iň soňky kaçan geldiler? Men ýanyma hiç kim gelmedi näme? Diňe şu tuğratdylar. gelirler. Inni gelerler. Yok gelmediler. Gelmediler hem. Gelinim bolýan olay al gümüne gitsin. Niye öyle O näme üçin beýdiýäňiz? Beterem diýerin.
Men oğlum Lukman. O varsa şepaat uyuyordu. Düşünýäňmi? Şepaat uyuyordu. Eýdip beýdip oğluma hallapdyr. Olar bir-birlerini söýýän bolaýmasynlar? Müdür beýdime. Hemme kişi öz deňini tapmaly. Şepaat uyuýarsam bir Lukman bilen deň bolup bilermi? Ol men oğluma hallady. Innem maňa agtymyň görkezden ok. Bir-birlerini söýýämişler. Hocam Mollum, ertiriňiz haýyr. Mundan beýlek maňa hiç kim muallim diýmegini islämek ýollaşmy diýür. Näme üçin mollum? Inne muallima hormat goýulýam näme? Sere de maňa. Beýdimäň mollum. siz Siz mollum ahyryň. Sizi hemişe başymyza täç ederiz. Meni beýle ögüýän oly bir ýerden çykarypsyň oý diýär. Köçede galmaly boldy da. Ay Muhsin muallim. Ýok mollum. bir çaresine Bir alajyn tapar, çynym bilen aýdýan. bazı Bir çykalyga tapylar, gaýyk etmeň. Men oğlumdan başga hiç kimi gaýyk etmen ýollaşmy diýür. Hani men eýjejigim, hani enesiniň melegi. Wah men balgydym, janym gydym. Tamer, kaçan gidýäs? Gidelinni. Ýöne ýaň elliňde gydym. Tamer, Ece biz gitmeli. Ben çocuğuma. men gydym alayyn. Haýş edýän gydym beriň. Tamer, hani men daşarda garaşjak, çaltyrak bol. Oğlum sizde bir ütgeşiklige bar. Yok ece, näme bolsun? Bar oğlum bar. Nermen şeýle de men halamaýa. Ýöne edil mungyala jaljynmazdy. Senem gaty gaýgyly görünýän oğlum. Menden bir zady gizleýäňiz. Näme gizleýäňiz? Yok ece, hiç tat gizlämok. Bolýa, men troýun. Sizi seredýärlere birazrak pul goýdum. Gerek bolsa şolardan alarsyň bolýa. Biz indi kepde ýene geleriz. çok Siz mutlu. gaty bagtly ödýänmi Hüýbedayda? Wah oğlum bize bagyt nirden yetdirsin. Hayır, Eýgilikmi? bir sıkıntı. Ýa bir aladaňyz barmy? Meňe aladam ýok bolyn oğluma bir zata bolýar öýdýän. Maňa hiç zat aýdanok. Belki de Siziň dermanyňyzy içmeýänigide gynanýan bolmaňyz mümkin. Olar menki däl. O sizinki däl. Sebäpsiz hemmesini diňýäňiz. Ýollaşmy diýür. Wah oğlum, öň hemme zat gülýally. Gülýal diýänim kim bu ýerde bolmak isleýändir öýdýän ýöne şonu da Hudaýa şükür hoşallym. Emma 2 aýdan bäri oğluma bir zat daha bolýar. Menden bizar bolýan. Menem oňa mundan meýlek ýük bolasym gelmeýär. Dermanlarym içmesem belki hemme kişi menden halat bolar diýip pikir etdim. Beýsiňiz hiç kimim halas bolmazmy Hüýbedayda? emin ol. Ananaýyn. Ne siz, Ne siz, ne de oğluňyz hiç haçan halas bolmarsyňyz. İnşallah sizin aýdyşyňyz ýalylar müdür oğlum. İnşallah. Men düşüm o däl. ama Ýöne düýün çalışdyga. Innem gaty ýumşak bolupdyr. Bolýa ýene çalışaýar. eyvah. Eýwoy. Namyga gaçyp barýar. Dur Salih, dur. Howlukma biraz howlukma goý gitsin. Inni görmeli zadyny, görmeli wagty geldi. Gaýdym. Hawa daý. Şunu feresene, şu suratdakyjagy tanýamyň. Hawa, bu gödel ahry. Şu men agtygym, nirde ýaşaýarlar?
Şu wagt men doğru ýadymy çönük. Garrylykda. Şu töwerekde bolmaly öde. Şu tarapdaky uly jaýda ýaşaýar. Ýöne gödül şu wagt ilerdäki teýilgäkde. Bizim şu tarapdan gelýär. He, gaty bu. Köp sag bolun. Sag bolun. Sizem. Top al hani. Ece. Ececan. Şuna bak. Ýene muňa teretsene. Çağa teretçigim bolunu. Bar pikiri gyýbatda. Hemşire Şepaat uyatsa hakyky. Gözde. Gödel, Hawa. Ne kadar güzel. gaty odanca kenin gaýdym. Korkma. Gorkma gaýdym. Men sen atan. Bak. Teret suratyňa ma menne. Evet. Hawa, bu meň suratym. He. Ha bak. Al han gaýdym, bu saňa. Çynyňyzmy? Zahit. Çynım. Hadi gel gidelim. Ýör hani, ýör gidelim. Ýöne ejem. Biz zaten Biz Muradyň ýanyna barýata. annen de Ejenem şu ýerek barar. kim mi? Murat kim? Kakam. Ha, elbette. Elbette kakym. Ýör hani? Baban Kakyn men barada hiç sada aýtmadymy? Yok. Men atam ýokmy diýip soramadyňmy? Soradım. Näme diýdi? Hiç tat diýmedi. Hay eşek diýeni. Näme? Yok. Yok, hiç sada. Bir şey Hiç sada diýemok. Azıktın mı? Hawa, azajyk açykdym. Ýör ona, garnyň doýraly. Ne yemek? Näme ýetiň gelýär? Bilmedim de etli kutap. Bol ya. Hamburger. Etli utağı ber. Hadi bak. Ýör hani? Ay güjrýydyma nähil gelşeni bir görsedim. Ýöne bu gezek adyrak dykyza örüp durun. Azrak gowşa gören bolsaň bolardy. Gödül. Allah'ım Allah'tan gödül yok. Gödül. Gödül. Bakar mısın? Teresmene. Gözde Gödül acaba- diýäniň gyzylym tyl geýimini gyýjag bolmaly. He Hawa. Ol bir ýaşly adam bilen şu tarafa gidip barýardylar. Nähil adam ol. Sakalsyz, murtsuz, salyk yüzlü, çal penjekli adam da. Gaýnatam. Bu gaýnatam bolmaly. O gyýdym al kaçypdyr. Dur alzırama. Gaty daşa giden eldirler. Telefonuň ma bolsa polisiýa jaňat, olar derrew taparlar. Oho, gatul eken. Senin için Sen üçin şoň ýaly uly da. sen kocaman. Sen özüňe mullakany, şoň üçin etli utaňa mullakan. Kocaman. Okula da Mektebe de gidýändiň sen. Birinci basınıpda okuyan. öyle. Şeýle mi? Hangi Haýsy okul? mektebiň birinji sınıfyny okuyan? Şu taýdaky mektepde. Mescidiň ýanyna. Sar renkli mektep. Anladım. Döşnükli. Bir tane- Ýene bir etli utağı alalım sana? Hawa. Tamam. Bol ya. Geliyor ama. Häzir geler. Bak. Ana Ferhat. Amcacığım. Bağışlan ýaşly. Şahsiýetnamaňy görmek mümkinmi? Kimlik mi? Şahsiýetnama? Ne yapacak? Şahsiýetnamam näme çyk? Terörist. Men näme ogrumy? Burada Şu ýerde oturup atym bilen etli utağı ýen. Yok ki. Şahsiýetnama ýok dedi. Ya komiser. Ýolluş komissar. Ne yap? Men näden çykanda şahsiýetnamam almandyryna. Nirden çykanyňda? Ya o anlat. Ýaňa aýtdyma. Huzur. Garrylar öýünde bolýan men. Peki. Onu bıçağa nirden tanıyanız? Hoppala. Ol men agtygym, O benim agtygym. oğlum. Gödül. Gödül bağlam. Gyýdynyň barlygy ýadyna düşdi diýen. Ne yapacak?
Men ne edeyin? Bana torunumu Maňa agtym görkemde şeýle borda. beyefendi, Jenap, bu şahıs bu adam çağan öz aktygyny aýdýan näme diýäňiz? Komiser bey. Ýoldaş komissar. Ben şikayetçi Men değilim. nägileligim ýok, köp wagt bolun. Hadi kızım. Ýürü gydym. İyi var. De, Munay. Bir de şu- Bolmany näme ard etjekmi? Eşek Eşek diýseni. Ýaşuly, Ayıp olur. munyňy da gelçikdi bolýa. Pardon. Bagışla oğlum, birden gaharmyla aýtdy. Canlandım bir an. O zaman Onu maňa da ruhsat edin. öyle mi? Şeýle diýsene. Nereye böyle? Sen ýaman arkyny görünýäňli. Entek kimligiňi ma anyklamadyk. Ama Ene şuya tüýüt bolaýdy. Men namyk bakır. Näme ýalan diýen öýdýänmi? Ýaşuly, dogry aýdýan bolsaň muny tuýut etmeli bolsun. Ýanyňda şahsiýetnamaň ama ýok. Dogry aýdýar ýoldaş komissar. Namyk aga biziň garrylar öýümiziň myhmany. Sağ ol müdür oğlum. Hydrata kimin da adyma ýetişdiň. İşteňiz açyk bolsun. Oho, Namyk aga. Agtyňy tapdyň ahyry. Awa tapdym. sonra Men ne agtym görmek hakym ýokmy? kendi Sizden sorayan hakym ýokmy? Elbetde hakyň wala. Olar göýe garramajak ýaly. Garradyk diýip biz işe yaramar diýerler. Hiç saat edip bilmerdi diýerler. Bizi öz agtymyzy görmekden mahrum edýärler. Edenler ne diýerler? Biziň elimizden näme gelýär? Muhsin muallim o çağlar biz ulartmadykmy? Şu ýaşa çenni biz getirmedikmi? Şu gahyraty görkeden biz näme näme? Häzirki garrylymyz muny üýtgedip bilermi? Üýtgetmez. Men çağamy şu ýaşa çenni getirip Allah'ın kömegi bilen adam eden bolsam. Yenidem. Onu üçin bir zatlar edip bilerne. Allah'ın kömegi bilen. Dogrudan başararynmy? Allahcan, oğluma kowuşmagyma özüň kömek et Allahcan. Sana ynannym, senden medet dileýän. Oğluma, agtygyma kowuşmagyma özüň kömek et Allahcan. Adamın gidere yeri bolmasa nähili erwedeken. Adam zalim we huşsuz. Özüniň iňeji döwrüne kebelek kimin hyzmat eden adamlary garran soňlar, güýç kuwatdan gaçan soňlar nädip howup bilýärlerkä? Allah'ın dergahını biyili bükülen garrylar, sallançakdaky bäbekler, tebigatdaky haýwanlar arskalyň iberilmegine hemem bereketlenmegine sebäp bolýarlar. Garrylaň ölmegine garaşýanlar, olaň bolmalygyny isleýänler özlerine gelýän, arskal bereketi bewut bolýan biçareler bolýar dawanna. Şeýlemi? Dağdaky ýawan haýwanlar ham rehnedin arskalyň gelmegine sebäp bolup bilerler. Ýöne bu adamlaryň içindäki wagşylar bolsa her hili ýagşylyň arasyny ödülmegine sebäp bolýarlar. Bu bolsa adamlaň nalyşly gapma garşylygy. Biziň maksadymyz tek wyjdan duýgusyny ýitirmedikleri bu garşylygy bildirmekdir. Mevhibe anne. Mevhibe dayda, gelin, geçin. Oturun Şu ýerde oturaýyn, geçin.
Eýgelik mi? Aladaňyz bar ýaly. Aladam ulu oglum. Allah'ın kömegi bilen ähli derdiňizi dep eder. Aýdy beriň daýda, sizi dinleýän. Men gitmeli balam. Bagyşlaň, düşünmedim. Nire gitmeli? Men oglum tapmaly. Bir derdi var, men bilýän, menden gizlege. Gidip gelinim bilen gürleşip näme bolany bilesim gelýär. Ýene bir salym garaş görämeli ekeniňizde. Goýber gitsin. Hakykat bilen yüzleşmek isleýän bolsa oň bilen yüzleşmek güýjüde tapar. Allah'ın ruhsady bilen. Sen meni gaýretme Salih oglum. Dermanlarym içdim. Erwit wada duşaýsam daýanaryn, özüm elden bermen malam. Beýle bolsa Mahmud ağa size akitsin daýdajan. Taňryýa hasyn oglum. Ama kendinize Ýöne gaty sere tap bolun. Arkaýynmal oglum. nereye gideceğim? Mewhibe daýda nira barmakçy bolsa şo ýere däki derdiň. Bolýarmy diýerim. Mene gat düşedim içerik girdik. Geçin. Görüşýänçek. Ýanyny aýrylmarsyň da Mahmud ağa, düşündiňmi? Bolýarmy diýerim, bolýar. Tagaman baryň. Sağ ol balam. İyi günler. Günlüğün hayırlı bolsun Salih. Sağ bolun. Salam Salihcan. Muhsin hocam. Muhsin oğlum, Biraz konuş. bir salym görleşip bolmazmy ka? Elbette. Muhsin'in oğlu görünen oklu. He hawa, Hasan'ın näre görnen ok. Muhsin pullama törep bilen ok. Birden bu yerden çıkarraýsa näme derka ol? Nire giderka? Nereye gider? Hepimizin Hemmämiň başymda şo dert ba. Bütün ömrümde kireni ýaşamakdan diýilmek üçin ýaşadym. Häzir emä kireni ýaşaýan, hemem myhman. Yerim hem ýok, ýurdum hem ýok. Soň gelsin na. Ah, näsin haýdýan? Oğlunuz Oğlunuzdan habar ýok Muhsin oğlum. Ay näçekde. Men şu gün käbir ýere jaňydyk gördüm. Sizi tölewsü görnüşde başga bir garalar öýüne geçirmemiz mümkin. söz konusu olabilir. Başka yere diýdiňmi? Şu ýere zordan öwrenşdim men oglum. Başka ýerde bu ýaşdan soň men näme derin? Oh. Inni ýaşamak men üçin uly ezzet bolup başlady. Allah bagşlasyn meni. Ýöne şeýle-de. Ýaşamakdan halis iýdim, bizar boldum. Beýdimen. Allah'tan umydyňyzy üzmeň. Men diňe sizin kösenmezligiň üçin ýol gözleýän. Bir yol arıyorum. Mundan meter kösenmerin. Nire etmeli olsa gidäýär. İşte Mahmud ağa, oğlum bilen gelinim şu ýerde ýaşaýarlar. Töweleme, hiç stadiýatdan çykarman ekeniň. Evet Hawa Mahmud ağa, gynansagam hiç zat ýatdan çykaramok. Hadi güle güle. Tagaman var enesi. Vallahi bak. Doğrusunu aýtsam en gowsunu etdik. Hem On ben soňa sana men bunu saňa seredip bilmezdim. buralarda Sen özüň kendini artykma yuttu çük bilsen. hasap ederdin. Doğru gyýdym, hak aýdýan. Üşüdüm Meni ben. şöýän. Sen de Tamer çok sen yalan kän sana. güýmenme. Oğlum, meni käde görmäge gelersiň şeýle dämi? Borece. Boş wagt tapsam ýokman baran. Anne, Ece, bana maňa gaharlanýanmy? Sen men oğluma bağla. Menem sana bir gaharlanarmy? Näme etjekde? Siz şunu oňoýly gören bolsaňyz, sen bagtly bolsaň arkaýyn ýaşasaň maňa bolany bağla. Oğlum,
Kime bakmış? Kim gerekti size? Men Tamer bilen Nermin hanymyň ýanyna gelipdim. Men Tamer'iň ejesi. Bay bo. Olar göçtüler. Inne olar bu ýerde ýaşanoklar. Göçdüler diýämiň. O nähili beýle bolýar. Maňa hiç zat aýtmadylar. Diýmek sana da hiç zat aýdýan näle keller ogdaýdy. Ya olara bir zat boldymy ka? Adam ýalgurlösen enim nire göçdüler. Bolýa ho gaharlanmasana. Nire göçerlerini bilemok, ýöne işleýän ýerinden sorap bilersiňiz. Ha, oň işleýän ýeri daýdamyň ýadyna düşmeýän bolmagy mümkin. Bilsime görä men talygyny bereýin. Teret, ina şeýle. Hudaýa şükür oglumyň işi gaty ugurna, gaty işeňir oglan. Hemişe işi bilen. Onu bu ýerden tapjagyma inanýan. Ay ýigit, bir salym aýak çeksene. Hawa daýdajan. Oglum başlyňmamy? Tamer bamy? Tamer agar salgyt gelensiň bir ýer tapşyrdy daýdajan. Siz oň näme bolýan? Salgyt diýäňmi? Ha. Tamer dukan tapşyrdy diýäňmi? Allah can balah ey Hudaý. Ey Hudaý can. Siz oň nämesi? Bu daýdaň ejesi nire göçdi käol. Burası Ne şu yerim yok daýda. Şu yermi? Ýöne nädip beýle bolýar? O nähili Mahmud ağa? Men oglum nädip bu ýagdaýa düşdük-ä? Ey Hudaý, biz näme etdik? Serede bu ýere Mahmud ağa, ne günlere düşüpdir men oglum? Ece? Oglum, Ece sen bu ýerde näme işleýän? Näme tapdyň bu ýeri? men iş ýerine bardym oglum. O ýerdenam maňa Biz oynamaga adamlar size tapşyrýarmy? Onu hem şu olar bir ýere getirýäňiz. Men siziň işiňizi görürüm. Men ejemi size tapşyrdım. Ejeň beýle ala dediýän bolsaň ýanyň alnagyny näme üçin maňa ýörýäň? Men aýdyran işe diýen. Mahmud ağa gaýrat etdiň ho ýerrekde garaş. Men oglum bilen bir salym gürleşeýin. Sen horlamsyň malam, näme boldy? Näme bolar öýdýän Ece? Yetdirdim. Derek galmady menden. Başka näme bolsun? Hemme zadymy alırdım. İşleýän şeriketimiň ähli çegi puğuza çykan soň men lagar düşdüm. Hemme zat birden boldy. Nermin täze işe başlady. Menim bir ýere girdim. Özümi düzeltmäge çalışýar. Yıkılmayan, büdüremeyen bir Allah vardır oğlum. Hemme zat ýola düşer oğlum. Sen alad etme. Tamer, beýle ýeter ýetmedi günmizde ejeňe mi getirdiňmi? Öňki ýerine bol berene bolanokmy? Men saňa hem ejeňe nädip seredeýin? Yok dedim. Men ýöne bir gezmäne geldim. Ha, men sen nähili gezmäne geleniň bilýän. Bir içerik girseň çykmany bilen oga. Yatyp turup özüňe hyzmat etdirjek bolýan. Çağamyň terbiýesine de goşularsyň. Beýle bolmagyny men islämok. Eşitdiňmi? Islämok. Nermin sen hiç zatdan habaryň ýok. Ejeme dil ýetirme, gir öýe. Gir. Ferit, geleni ýaňy bolyn, eýe men biýmez aýtmaga, ýollaşym maňa kuşgurtmäne başlady. Öz derdim özüme ýetik. Eşitdiň, men derdim özüme ýetik, düşündiňmi? Anne Ece, öýe Ýene bir gün oğlum. Seni çıngysyrma. Ýöne men ýanyma bir bar. Belki elimden geljek zat bardyr. Nermin köşeşen soň menem gelerin. Ýüregi gaty gysyp duruy diýen näçekde sen gaýg etme. Mahmud ağa, biz gidelinni. Garlyk gowdat del Mahmud ağa. Gowdat del.
Tut elimden kaldır beni, aşkın ile yandır beni. Haber gönder aldır beni, nerede ferman ey sultanım. Yol yürürüm yollar çamur, ha dolu yağmış ha yağmur. Sana varmak bana onur, nerede ferman ey sultanım. Sultanım, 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 sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sende yitir, derde derman ey sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yiteceksem sende yitir, derde derman ey sultanım. Sultanım, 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 derde derman ey sultanım. Aşkın ile kıl derbeder, gönül bu derde sabreder. Aşktan gelen aşka gider, nerede ferman ey sultanım. Yola düştüm, yarda kaldım, güle düştüm, harda kaldım. Dile düştüm, darda kaldım, dile ferman ey sultanım. Sultanım, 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 sultanım. Garlar öýünde bolmaň iňeri we tarapyny bilýärmiň hamda? Bilýän. Ölüm Allah'ın emri. Ýöne beýdip bir otogda ýanyňda hiç hil adam bolman öljeňi pikir etmek gata agyr degýär. Biz bu ýere sürgün edilen ýaly. Her hepde gözümizin öňünde bir dostumyz gidýär.
İň erwedem şu. Adamy ölümü muň ýaly ýakyn ýaşamagy mezur etmek ne hak dämi näme? Muň ýaly ýalňyz goýmak. Hey, ne hak diýdi o ýa ýöne. Ölmeden öň entek meň işlenme. Hawa meň entek işim ma. Namık Bey. Namyk ağa arzugyna gowşarmy? Namyk ağa gowuşmaly zadyna gowuşman soň, ulumsulukdan saplanynyň soň Allah oňa kömek eder inşallah. Halipam, dünýädäki iň möhüm hakykat näme? Ene ataň öz çağalaryna bolan mehridir. Onu dünýädäki iň möhüm hukuk nämeke? Ene ataň mehrine garşy olara hormat etmek. Sebäbi ene ata çağalarynyň ýaşamagy üçin ikirjiňlenmän öz janlarynyň geçýärler ahyry. Beýle bolsa ansabyny elden bermedik, daş ýürek bolmadyk çaga şo hormatly wepaly janipkeş dostlara çyn ýürekden hormat goýup hyzmat etmeli. Onuň razylygyny alyp göwüllerini şad etmeliler. Ve kalplerini hoşnut etmelidir. Nurana garlan bedenlerini ağır görüp ölümlerini dilemek gaty näkeslik bolýar. Garra adamlar aslında ýaşan öýüniň bereket sütüni, öýe rehnet ýagmagyna sebäp bolýan bela beterler koğucu adamdır. Onu öýünde näsag, maýyp ýa-da garra adam ýaly ejiller saklayanlar eklenjim kyn. Gün güzeranym görüp bilemek diýmän, Olun hormatyna gelýän bereket bolmasa, eklen şägdaýynyň has kyn boljagyny bilmeli. Allah hemme kişe bu nepisligi düşünmegi nesip eylesin. Gödel, gıydym. Atacan, Canım Jana gıydym. Seni aç kaylayınmy? howata, maňa ýene köýk alyp berermiň? Elbetde alaryn. Etli gutap näme? Sen aýdyň soň alman näme? Bolýa ony. Ejem gaharlanaýsa näme? Men näme? Seni maňa görkezin ok diýip ejeňe gaharlanýanmy? Diýmek olam maňa gaharlanmaz. Ýör hani? Ýör gıydym. Dede beni salla. Ata men ügüräýdi. atla bakalım. Men hani? Nasılsın? Ýeri näýli? Gatra ügüräýdi ata. Halwa var. Hoşuna Kedil gidiyor mi mu kaydım? güzel kız? Gatra ügüräýdi ata. Halwa satyan. Ata, halwaçy gelýär. Maňa halwa alyp bereýdi, ýür. Gödel, Dur kızım. dur gıydym. Gel gıydym. Şunu aljak. Haýsy? Yok, şu uly. Gözde. Buyur. Şar tatılya. Dahi, garaşay. Şar. Dahi, garaş. Şar aljak. Bereket bersin.
Gözde. Gödel, Yavrum. bağlam. Gözde. Gödel, Gözde yavrum. gödel, bağlam nereden? Dayı, şahar alacak. Şaharlan gata odan ekeni. Ayetini alacak. Şunu, Al hani? yönü men pulum yoga. Pul atamda. Ata. Ata, neredesin? Ağdaştın mı ya sen? Men ağdaşaydım öýdýän. Sen haysi mektepde okuyasın? Şüte görekde başlangıç mektep bolmaly. Sana şo yerde garaşan bolaýmasyn? Şeýledir welin men o ýere nädip bararyn? Men seni mektebe için näkiderini Bolýa. yörünne gideli. Gözde. Gödel, Gözde. gödel, Gözde. gödel, Gözde. gödel nereden bağlam? Gözde. Gödel, Gözde. gödel, Gözde. bağlam gödel nereden? Allah'ım nerede? Vay kıydım nereye gittik he? Nereden gözlesem kem? Ama ha bizim mektebimiz. Ecem. Ececan. Kıydım. Nereye gittin kıydım? Kay gitti mi? Telgakta atam bilen oynadım, soňa adaşdym. Meni şu daýy getirdi. Gidipdir. Sen tapanma şükür. Mundan beýlek men ýanymdanam, kakan ýanymdanam bir usat gitmegin bolýarmy? Bolýa, bolýa. Ýür inni gideli öýe. Ýöne atam meni gözleýändir. Bolýa ilki öýe baraly. Gödel, gödel, gödel bağlam. Bak men näme etdim he? Men näme etdim? Ay dayı. Yaşlı näme bolýar? Ece, sen Ödüngül, yaşlı ödüngül. Ece o ýerde näme bolýar? Bir ne saglap durýan. Men şepagy diýýärdi. Başaýylan öýdýän. Köýnegini açyň. Atam bu. Ata sana näme boldy? Ata tur. Ata näme boldy? Atajan. Alo, başlangıç mektebiniň ýanyna tezkime uradyň. Hawa, Hakmiyet köçesi, çaltyrak. Kökö, täze kökö, ýangy geldi. Täze kökö. Hawa. Allah canım, ahtıcığım, bağlam, melecigim. Wah men canım. Dur, näme diýäňiz? Siz kim? Men näme diýmişim, men çağan enesi. Diňleň gelnejem geleniňiz biläýse gaty gaharlanar. Hiç kim öýe salmak bolanok, gadagan. Çağan maňa beriň hani. Yok bolmaz, men oň enesi oýnatjak ony. Ay bağlama, melegim, men melegime. Eneň tanadyňmy? Ulolduňmy sen, ulugydy bolduňmy? Wah canım. Alo, nermen gelneje? Biýme daýy diýen bol bir aýal geldi, enesi diýe. Girmeň diýdim bolýan, diňlänok. Çağan ýanyna häzir. Tamam doktor. Derrew Lukman galiba habar berin, gysagly. Hawa. Gaýyk çynyň küregi, dük urary ýüregi. Gyýdym çağa bir zatlar taýýarlasana. Terede azygypdyr çağa. Oy men janyma, ajykdyňmy sen? Ajykdyňmy bala? Ajykdyňmy janym? Tuveleme. Hudaýa şükür geldi. Tuveleme. Men häzir gyýdyma näme bererin? Alhany agdyň açgyýdym. Ana açagdyňy? Näme işleýän bu ýerde? Git bu ýerden, eber gyýdymy? Men çağa süýt berýän. Ýarty galan soň beýinçilik bolar. Garny aç. Näme dip näme goýjam senden soramarna? Nadie, çağan süýdüni içir.
Ne işin Näme üçin ýene geldin? Seni şuleýde göretim gelen ok, taňa düşündirip bilmedimi öýdýän? Gıydym, onu ýalňyş ýatyrýan. Onu beýdip ýatyrsaň arkaýyn dem alyp bilmez, demiger gapdal ýatyrgyydym. Sen gepetede düşünen o öýdýän, gitdiýän şu ýerden. Çağam nähil ýatyrmalygyny senden soramam. Sen çağa seretmän näme bilýän? Çağalaryny sen döwüňdäki ýaly bolgutsuz ýol bilen ýetişdirilen ok, düşündiňmi? Büyütülmüyor çocuklar artık. Nermin gelneje, çağaň bokurdawdy kylly. Allah can, gıydym. Näme derninni? Nadiye, Nadiye bol bir zadet, Allah can. Hani maňa ber. Maňa Gıydym, Allah can. Jana gıydym. Ýok, ýok, ýok. Bokurdagyny tüýküli güýşipdir. Hiç de adam bolmandyr. Han köşeşiň. Aýtdym saňa beýdip ýatyrma diýip. Gıydym, gıydym can. Men aktygym abi. İyi akşamlar. Akşamınız hayırlı bolsun. Akşamın hayırlı bolsun. Müdür oğlum, namıga görnün ok ýedirdigini bilen okmy? Yok Muhsin mollum, bilemok. Menim gaýygy uradym. Ýene aktyny görmek üçin giden olaýmasa? Hawa şeýledir. Ýöne eňrik garally. Bu wagta çinli gelmeli. Ey Allah. Müdürüm, size jaňa diýerlerin. Namyga ully hasanadan jaňa diýerler. Bir zat bolaýdymy ka? Durun tolgunmaň. Hiç sat bolan nädir? Men bir gürleşeýin size habar bererim. Yürüň. Ey Allah. Müdürüm, ben daşardadırın. Dinleýän? Evet. Hawa men müdür. Namık Bey. Namaga nähili? Yoğun bakım. Diýmek şo ýerde de. Anlıyorum. Düşnükli. Sağ olun. Habardar ediniň üçin sag bolun. Men häzir barýan. Mahmut Efendi. Ahmad ağa? Evet, havara yoktur da müdürüm. Yok Mahmud ağa, yok. Sen içeridekileri haber. Sen oturanlara namagan gowulaşykdygyny habar ber, gaýgatmesinler. Men hasana bar gaýtjak. Bolýa müdürüm, bolýa. Hey, durani, durgaýyn bilmany, dur. Sen kim bolýan? Niden çykdyň? Men neme? Hançyk der ustadan. Üst başyňa da seret serigezdan. Bol kim bilýär? Niden Ýöne açyp men görüňiz? içine girmeli ahyryn. Moňa serede? Enten gurulýaraýmy? Mahmud ağa içeri bu diýar bolup peş döndüm. Näme gelip bir seredip goýbersene. Bolýa häzir barýan. Bolsantyrak bu ýerde näçeler bolýar ahyry? Bolýa barýanla. Täze okuw binasy ähli esbaplar bilen üpjün edilen. Döwrap kompýuterlerden başlap täze okuw jaýlarynyň ýatak jaýlary çelli bar zatlar soňky tilsamadyň öňmi. Bu barada habarçymyň berýän habaryny dinläliň. Bu ünkä açylan orta mektep ýurdumyň ýaş ýettinjekleri üçin uly waka bolup durýar. Täze döwrap kompýuterlerden bezilen sınıflar göýdüňe diýen ýakynly görnýär. Bir ýerde bilim alýan her okuwçy geljekde ýurdumyzy ösdürjek ýaş hünärmenler, lukmanlar, mugallimler bolup ýetişerler. Bu okuwçylaryň begenjiniň çägi ýok. Olar şeýle mektepde okuýanlyklar üçin buýsanýarlar. Baba. Kaka. Ferhut. Balam. Kakacan. Oğlum. Ferhutcan oğlum. Nirde gelip görsün oğlum. Seni katharladım. Men başla kaka. Oğlum. Näme bol saňa? Yaraňmam sen? Oňot kaka, oňot. Gel oturalım hani. Saňa aýtjak zatlarym bar. Oğlum. Şepaat uýadyny habar edeýin. Gelip ýaraňy seretdirler, daňsynlar. Yok kaka, bolan zat yok. Şonsudan içine gilenip girdim. Nähili derdi uçuranym bar bilsedim kaka. Sen ýepagat aýlyň bilen bir iş açdym. Dogry açmaga gynanşdym. Hatamy görä gysgawatyň içinde pulumyň 3 hissesini gazanyp saňa da bergin berjekdim. Ýöne. Çaklaşym ýaly bolmady da. Gysgawatda tozdum. Näçe gaharlanyň hakyň bar kaka. Ýöne şeýle boldy da. Utanjymdan seni görmäge de gelip bilmedim. Soňra belki sen puluňy öz zatlanmy öderini püýt gordan gardalym. Ýöne
Olam bir bolgusyň biri bolup çykdy. Ah oglum, ah Ferwatjan. Nem üçin gelip men bilen maslahatlaşmadyň? Nem üçin men bilen maslahatlaşmadyň he? Süýt gordanam bir pul kardalanarmy oglum? Olar bilenim bir işleşip bolmagyrin. Ýalňyş bir. Sana bir zat ederler öýdüp gorkdum. Şoň üçin hem senden daşrakda durdum kaka. Hiç zat eden nädirler? Ýok oglum, maňa näme etdiler? Nadarlyk etdim kaka. Kemme zady bilýändirin öýtdim. Süýt gordan alan pulumam gitdi. Puluň üstüne götermem minni. Häzir olar meni gözleýärler. Hemişe gellenip börün. Ýöne ýene tapdylar meni. Dordan gaçyp şu ýere geldim. Näme etjegimi bilem o kakynny. Dur hani, dur. Gynanma. Bir alaş tapylar. Kakacan. Bu tulayda gayrat et. Men ne deydim? Sen göwnüňe tegmedik bolsadym. Beýle bolmasa da bolmazdy. Gynanmaň, goýun inni. Özüňizi horlamaň. Seredin, ýagdaý goglaşýar. Nejda sen ilkinji kömek etmedik bolsaň, kakam bu wagt ýaşamasa da ýaşamazdy. İnşallah inni kakam gutulur. İnşallah. Bilýän. Özüne gelen soňam ýumşamaz. Bizi bagşlamaz. Ýönüni kaka bolamsoň, oňa hassa goýçun ýan, bilýän. Hawa. Biz yaman ýalňyşdyk. Çağa ýal bolup kakаңdan öýkeledik. Beýtmellik. Gaty ýalňyşdyk. Nermin, ejeme rehimsiz daraşdyk. Ýalňyşdyk. Bir zat etip muň öwgözünde bolmaly. Ejeňi ýanymyza almagyň ýoluny gözleýäňmi Tamer? Muny ýatdan çykarjanym. Yeter yetmezçilik bilen ejeňe teredip bilmerim. Ýalňyşyň ýdym. Denem köp kişiňe diýen ýalňyşyny aýtalýan. Ýatdan çykarma. Garra adamlaňyz bolmasa köp bela beterlere duçar bolarsyňyz. Bu başymyza gelen zatlar, hemme zatymyzy ýitirmegimiz, adamyň çökmegi, hemme zat. Ýok, bu dogry däl. Bu bolup bilmez. Hayır. Ýok, bu dogry däl. Hayır bu doğru Bolup değil. bilmez. Doğru olamaz. Dogry däl. Tamer. Tamer, Tamer. Tamer, dur gitme. Tamer, Tamer, Tamer. Allahcan. Tamer. Allahcan. Allahcan ne bolýar? Allahcan. Ağlama gaýdym, köşeş, ağlama. Enesi kömek edin. Sakin. Köşeş valam, köşeş gydym. Sakin. Köşeş. Gel balam. Gel. Gel cana. Balacığım. Gaýg etmeňini. Kakaňyz gutulur. Seredin, Bakın. özüne gelýär. Ata. Atacan. Ödeljan. Geçmiş olsun lan. Engek bolup geçsin namgagy. Ulugy öpýändiňiz. Sag bolun. Ýollaşykman. Dogrymaýsam maňa dälle, Nejda geliniňde sag bolsun aýdym. Geliniňiz ilkinji kömek etmedik bolsa, iş ula giderdi. Tekrar geçmiş. Engek bolup geçsinler. Sag bolun ulukma. Sağ olun. Kızım. Beýdim. Men taňa gaty minnetdar. Meni halat etdiň. Men nadan garyny bagyşlagaýdym. Şepagat o ýolunyň ömri iş şomy diýip, şol keçilik edip durupdurn. Elbetde gowy iş, ödem iň mukaddes kärleriň biri.
Menden ayıplaşma haýyş edýän. Oğlum, men senem göwüne degdim. O ne hil kaka? Kakacan, gaýta sen bizi bagışla. Munça ýyllap seni agtyk söýgüsünden mahrum edipdir. İnşallah galan ömrümizde ýalňyşymyň öwüzünde boluruz. Inni hemmemiz bile boluruz. Hedillikdigini atam bizde bolýa. Ata, maňa her gün etli tab alyp berermiň? Elbette alaryn. Näme üçin almaýyn? Güzelcan. Balam. Hay Allah. Ey Allah. Nadiye heni dem gelen ok. Giýjä galy. O bu wagta çende gelmeli. Näme boldy? Näme bolýar taňa? Pikir edip kellem ulap dur. Bergin mady, bugün iň soňkun. Ýöne pulum ýok. Näme etjegim bilemok. Berip bilmesem jaý almaga gelerler. Bu yeramal raýsaga köçede galmaly bolarmy kak diýen? Wi, Mendil. el ýalygyny galyrypdyr. Kim? Anne. Ejem. Ah canım. Wah jana. Hay Allah. Ey Allah. Benim yap. Meňe denişim diýsene. Näme bol iýgilik mi? Ben de. Men ne hil günäi iş etdim. Hay Allah. Ey Allah can. Bular nereden çıktı? Näme bol aýtsana? Men ýüregim ýarlýar häzir. Dur Tamer. Garaş Tamer. Anlat. Garaş. Düşünürjek. Özüm bir dürtäýin. Serwet, sen şu ýerde anyk bilýärmiň? Owa agam. Ana ýan näzgini gepesi düşünje adamlar diýer. Düşünörler, adam bolsa düşünör. Salam. Gerin hani başlyk size garaşa. Tamam. Bolýa. Peki Onu o çeýi haçan alyp çykýan? Geçin. Geçiverin. Geçin. Tamam. Bolýa, soňurlaşar. Oho, Servet. Nihayet Ahir geldiň o. yalnız Görýän ol ýeke gelmendin. Senin bilen gürleşmäge geldik. nedir bu çocuk? Oğlun bergisi näçe? Konuşulacak Bu arada gürleşer ýaly zat kalmady. servet Servet gaty ul ýalňyşlyk goýberdi. büyüyeceği borcu. Bizi bilmejek pulunu kardarly. Meninem gaçmaga tynançdy. Bunun Muň jezasy belli. siz gidin. Siz gidiverin, servet därde galyr. Oğlum, beytme. Oğlum bir ýalňyş iş etdir. Bergisi näçe olsa üders. Hocam. Oğlum, Muhsin oğlum, meni tanımadın, men Ekrem. Ekrem. Ha, 1296 belgili garagol Ekrem. Oğlum, belgimi mehattan çıkarmadın. Ekrem, sen betliye diýdin. Ýöne gaýratly okuzdun ahry. Näde bulaşdym bu kapy işleri? Sormayın hocam. Siz soramaň, menem aýtmaýyn oğlum. Ben babamı kaybettim. 7-nji sınıfta kakym aradan çykdy. Meni işlemeli oldum. Sonra da Soňam şeýdi bulaşyk gitdik. başın sağ İyi ýarasyn oğlum. Size Sizin isteýişiniz ýaly bolup bilmedim oğlum. en son kaleci Hemişe iň soňky derwedäňiz dürtdüňiz çağalar diýerdiniz. ama Ýöne men o derwedäni itirädim öýdüm. hocam Geçin oğlum. Geçin dik durdunuz. Geçin. Yok. Köp minnetdar sag bol. Şu bergi meselesini gürleşeli duynaly. Dilhat bermelimi näme men ine ne pagat aýlymy Oğlum o bergeyi ýam üzüldü. Ýatdan çıkarın onu. beýle diýmeň balam men bunu kabul etip bilmen. Hiç ýergörüň ýokmy oğlum? Men näme etdim? Sizin hakyňyzda ödäp bilmen. Sizi görmegim özüm meni bir wagt gowy häzetimi ýatlatdy. izin verin. Ruhsat edin. Menem elimden gelen şu kiçijik kömek edeyin. Maňa berçeňizi oğluňyza bereýin. Serweden mundan beýlek beýle işlere goşulmasyn. Yeni bir sayfa Durmuşda täze sagyp astyn. dürüst. Hakyky iş tapyndyn. Sag bolun. Hocam. Oğlum haýyş edýän oturup çay iç. Yok bolmaz. Aljyrap eliňizden öpmeýändir. Yok balam. Ruhsat edin eliňizi öpeýin. Sag bol. Ömrüň uzak bolsun balam. Muhsin oğlum. Men size hiç bir zahmet buğzu çıkma diýip aýdypdym. Sağ olun, birem ýakdan çıkarma. Sağ olun, ýoluňyz ak bolsun. Bolýa görüşýänçe. Jaň edip durun. Sağ olun, ýoluňyz ak bolsun. Sağ aman galyn, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun, yine görüşýänçe. Tamam ana. Hudaýa şükür. Ähli zat uğruna bolly. Şadyanlyk, batyllyk ýüze çykdy. Gowy görüp bilmek üçin gowy seretmeli. Bu da diňe Allahyň görkeden ýory bilen bolup biler. O nähil beýle bolýar? Ene ata hakyny Allah hakkı kabul edip ananan adamlar onnaki gözellik we hikmet nagyşlaryny görüp bilerler. Şeýle bolan soň garrylardan bidar bolduk diýmän olary hoşal etmäge çalyşýarlar. Ana şoda olary cennet belentliklerini tarap götürüp olary beýgelder.